بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد المرسلين محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. صدق الله العظيم. Başımızın tacı ustadla, yüzleri nurli, dilleri doğali, hazredadili, yaşulla, yürekleri nuru iman bilen yalfıllap duran kıymetli, erzişli, cavan yiğit dostlarım. Huday Tebarek ve Teala hemmenizin bu mübarek ayın içinde, mübarek yiyeceğin içinde, etyen taat ibadatlarınızı, Allah'ın dergahına kaldıryan kollarınızı, açayan ellerinizi, din dünyanız için etyen hayır dualarınız Allah barinizden kabul etsin. Huday Tebarek ve Teala emniyeti, can sağlığı, nığmet bolçuluğu, parahatçılığı başımızdan ayırmasın inşallah. Hazreti Ebu Bekir Siddiq'ın 34. celesesinin içinde bir gecede Hazreti Halid ibn Velid'i namı bilen Hazreti Ebu Bekir Siddiq İslam'ın en ulu düşmanı olan özünü peygamber deyip Necd yurdundan Yemame diyen yurttan peygamberlik iddia eden Musayleme karşın koşun iveriyerligi Musayleme'ndi hayti sahaban eli bilen helak bolýarlygy isinden dersler bilen inşallah hizmetinize yetirer. Allah aytýan eşdiyerlerden bu mübarek ýyjan içinde hemmemizden kabul etsin inşallah. Bir näçe jelese bäri mowzu girmäkek, näçe jelese bäri zır jing bolup ýa. Ebu Bekir Siddiq radıyallahu anh sahabalary koşun çekip leşkeri verip jing edilip jing bolup ýa. Hemişe bir jing dawul geden ýaly ya kullen İslam dininiň özü bir jing bilen gelen ýaly ýok musulman dogan. Hudaý Taala Kur'an-ı Kerimde aýtdy: "Eşiddâ'u alel kuffari ruhamâ'u beynehum." Sahabala dinine düşman molýärlere, kafirlara beter şedid durýanmışdyklar. Gerçi nesebi dogonjygy da bolsa, dini aýra bolandan soňra bula bir-birine gaty bolýardylar. Emma ruhamâ'u beynehum, musulman bol imana girellerinden soňra bir-birine beter rahimli bolýardylar diýär Hudaý Taala. Gerçi de dogonjyklar bolmasa da imani dogon bolanlardan soňra Medineli sahabala tamam bar yok zatlaryny Mekkeli sahabala bilen din ýaryn bölakydany paýlaşýarlar. İmani dogan bolandan soňra bir-birine rahimlimişdik. Ola da biz ýaly insanlar, sahabala da mydam jeňiň ýerinde gezip ýören akla, diniň aleyhine, dine fitne boljak, dine zerer boljak, musulmanlara zerer ýetirjek bolsa, onna jeň edilýänmişdik. Emma ýöne ýerde sahabala da biz ýaly adam. Heyni biz gülüşýäs, biz oturýäs, biz iýäs, biz degişýäs, şuhy etýäs. Emma bir çarçuwyň içinde aňyr tarafyň ihtiramyny, dewmän ihtiramyny hews edip, edebin hews edakydany şuhylar da sahabalar etýänmişdik. Ýogam hemişe jeňiň ýerine gezilip ýören insanlar däbila. Ola da biz ýaly tabiatlaryny şuh teblik dewamyşdyk. Nuayman diýen bir sahaba bir köplenç kitaplarda gelende Hazreti Nuayman radıyallahu anh beter şuh tepmişdik. Resulullah aleyhisselami güldürýän sahabalan bir diýakadan aýdylýar. Yani Resulullah aleyhisselami güldürýänmişdik. Resulullah aleyhisselam da muň etýän işlerini çarçuwyň içinde bir nefere hatke hormat bolanak, edepden çıkanak Resulullah aleyhisselam mydam gülýänmişdik etýän işine. Bir gün Resulullah aleyhisselam otyqa Hazreti Nuayman bazarda gelýärkä bir tükänden bir gap bal eseli göterakydan alyp gaýdypdyr. Tükänçiге de aýtdyr, pulun gerek bolsa gel ýyzma düşdäň aýt diýe. Hon bir gelýär Resulullah aleyhisselam otyqa getirişine şo depben Resulullah aleyhisselam mübarek ewine goýup ýa Resulullah teň kişi diýe. Hon bir adam ol ýyzynda tükänçi ol eselin eýesi muň ýyzyna düşüp gaýdypdyr. Ýanky adamyny du
Resulullah aleyhisselam'a vakakadan ya Resulullah bir yaş balın eselin eyesi min pul jağazın berjekkä mi deyip Resulullah aleyhisselam yıl jarakadan on pulun beripdir. Yani şizre bir harekatları bir teb-i şuhi gerisi varmıştık. Resulullah aleyhisselam'ı güldürüye. Ya Hazreti Nuayman'ın yine bir gurrunu şuh teblikti. Ola da biz yali insanmıştıkla. Hazreti Nuayman bir vaqtda Hazreti Ebu Bekir Siddiq bilen Suvaybet diyen sahaba 3 valakadan bila ticarete Bosra diyen yurda gitipdirler. Hazreti Nuayman, Hazreti Suvaybet, Hazreti Ebu Bekir Siddiq 3 bolup bila ticarete Bosra diyen yurda gitýärler. Yankı şuh tep bolan Hazreti Nuayman, Hazreti Ebu Bekir Siddiq bir dehrete gidenler bir aňyrlyň giden wagtynda ol ýoldaşyna Suvaybet aýdypdyr, bir saçaňy ýaz diýipdir, bir daçyk ýeýille diýe. Ol Suvaybet radıyallahu anh o da sahaba olayıptır. Ebu Bekir Siddiq gelmese saçak yazılmaya diptir. Ham bir acep oynamana mına bir fırsat geldi da. Aňyrak barıptır ol başka yurdun adamlar duran molmol olara diyen. Men şu taada duran onu yüklemedin yanına duran şu men kulum diyen molmalı. Yönü hüvvere bir özünden razi kuluşu diyen molmalı. Men şonu ay näme alsaňyz berjek şonu diptir ol adamlar. Ola da görüpdir o daya urağı adam bir düýäk berýär. Bolya bir düýän beriň şonu alaň dipdir. Ýöne barmakaňyz şunu aýdyn ha. İşte ýanyna barsaňyz ol hewür özünden razi kuldur. Men gulladi qygyra inanıp durmaň, tanaf geçiriň boýunna dipdir. Yankı getirýär bular ýyny şurakadan häşi diýe baglaň şunu dipdir. Hazreti Suvaybet sahaba ola da gelýärler senne ýok, men ýok, maňa tanaf boýundan geçiripdirler. Bir düýänni maňa beripdirler. Aham şeýle gykçyk bolupdy, o gygyrýan bolmaly, men gulla bir yöne maňa oyun edipdi. Ol ozal aýdyp onu bişirip goýupdy da men gulla diýerbi diýenseň ola da ananak maňa. Şeýtirdi galy Hazreti Ebu Bekir Siddiq gelipdir. Binäme? Onu aýdypdyr. Hazreti Ebu Bekir Siddiq'e Suvaybet bir maňa saçak ýazdy, men ýazmadym, gidip men satypdyr bulara diýipdir. Hazreti Ebu Bekir Siddiq düýelerini ewiripdir. Bir de ýöne oyun edipdir, siz bilen niýakadan şo tadan ellerinden alýa. Soňram şu gurrüňi Resulullah aleyhisselam'a gelakadan aýdypdyrlar. Şu Suvaybeti satdy, şu oyun etdi şu diýenne Resulullah aleyhisselam duran ýerine gülüpdir, ay ol eder diýip. Ol hemişe bir şuh teblik, bula da biz ýaly bir degişmeler de bar, biz ýaly bir insanla bile. Ya Resulullah aleyhisselam mydam jeňiň ýerine gedilip ýören zatda ha. Bir wagtda bir çarwalaň biri malyň üstüne gediýän häzir Resulullah aleyhisselam görmändir da Medine gelipdir. Resulullah aleyhisselam görjek diýakadan. Bu adama salgy beripdirler, şo tak barsaň Muhammedi görersiň aleyhissalatu vesselam. Ol adam barýa dislap häzir görmändir Resulullah aleyhisselam. Evvelki diýdarynda Resulullah aleyhisselam mübarek ewünde gören wagtynda ýanky adam el ayaklar bir aldyrýan ýaly sandyrap öz-özü kepleýän agzyndan titrep belli bolup duran bolmaly. Emma Resulullah aleyhisselamyň tawazuny özüň hawwin aleyke nefsek ey adam jahil bolipdir. Näme aldyrapdyň? Jahilje bolipdir. Innema ana ibnu imra'atin ta'kulul qadid. Men bir padişah dädipdir. Sen bir sultanyň öwünde duraňak. Sen bir ameni diýen bir zenana özü kakmaç yiýän, bir eti gurdup kakmaç yiýän zenanaň oglunyň öwünde duň sen dipdir. Jahilje bolipdir. Resulullah aleyhisselamyň bir de tawazuundan. Emma İslam'a zarar yetecek bolanna Hazreti Ebu Bekir Siddiq İslam'a da geçen jelese aýtdy 40.000 nefer adaşdyrıpdyr Musaylime. 40.000 neferi adaşdyrıp men peýgamber diýip ýerine düşüripýär. Hulasa bir goşun Hazreti Halid ibn Velid barýa jeň başlaýar. Bir gaty jeň bolýar musulmanlar bilen Musaylimeň arasynda. Tek musulmanlar şehit bolakadan düşýär. Kafirlerden ne helak bolan bolýar, musulmanlardan da şehit bolýar. Şol jeňiň içinde 10.000 nefer şol jeňiň içinde helak bolup şehit bolup 10.000 nefer sana barıpdyr. Şol şehit bolan musulmanlaryň içinde 600 däne musulman şehit bolupdyr. Yani musulman sahabalardan 600 däne şol ul fitnede şehit bolýarlar. Yemame diýen Nejd ýurdunde 600 däne sahabala Resulullah aleyhisselamyň can feda sahabalaryndan 600 dänesi şo taada şehit bolýar ki köplenji 600 däneň ekseri qariýmyşdyklar. Yani Qur'any hifz ederler, hafiz oglanlamışdyk.
Şu habar Hazreti Ebu Bekir Siddiq'e var ya. Hazreti Ömer'e Medine'k var ya. Yani 600 tane Müslümanlardan o da köplenci karilerden şehit bolupdur. Hazreti Ömer radıyallahu anh Hazreti Ebu Bekir'e itiye bu Kur'an'ı köplenç bilyen oğullarımız Kur'an hafız oğulları şehit bolli. Bir beyle olsa Kur'an bilyeli aramızdan gidecek. Bu Kur'an'ı üyüşürüyle. Her cengidenine karilerimiz gitse Kur'an aramızdan gidecek. Mını üyüşürüyle liyakadani Hazreti Ebu Bekir Siddiq'e şeyle itiye. Hazreti Ebu Bekir Siddiq aydıptır. Vah aytyan zadına qawi. Imme Kur'an'ı üyüşürmek Resulullah Aleyhisselam'ın etmedik zadın men Ebu Bekir Siddiq nezr edeyin. Dinne men nezr bir zat döredeyin. Resulullah Aleyhisselam'ın üyüşürmedik zadını o vaqtta Kur'an'ı bir sahaba falandan falan paraçelim falan sureler hepsetiye ya malın dersine yazılmıştı Kur'an-ı Kerim. Her bir zatlara tak yazılmıştı. Şol nusxalar Resulullah Aleyhisselam üyüşürmedi. Men nezr üyüşüreyin diptir Ebu Bekir Siddiq. Şu tul çekke hatta Hazreti Ebu Bekir Siddiq aytya soňram Allah men gursagym şoňa açdy. Yani Hudaý Taala maňa dogry ýol köýkedi. Kur'an-ı Kerimi üýşürjek diýakadan Hazreti Ebu Bekir Siddiq Zeyd ibn Sabit ozul vahiy inenne Resulullah Aleyhisselam mübarek agzyndan vahyini ýazýan sahaban çagyryp Hazreti Ebu Bekir Siddiq aýdypdyr. Indi mundan meýlen Hazreti Zeyd aýtýa meni Hazreti Ebu Bekir Siddiq bilen Hazreti Ömer şol Yemame jenginden soňram kariyle şehit düşenden soňra men çagyrdylar. Şondan maňa aýtdylar sen Kur'an'ı yazmalı bolýan, nusxalaryny her bilýän hevseden sahabalardan üýşüreyli sen şolary yazmaly bolýan. Hem senani kesen ozal Resulullah Aleyhisselam'a iýnýän wahyny yazşyň ýaly şu Kur'an tamam bilýärlerden üýşürde bir kitabet iki däne lawhyň arasynda üýşürşin ýakydany Hazreti Zeyd Ebu Bekir Siddiq maňa emretdi diýe. فوالله لو كلفوني نقل جبل من الجبال ما كان بأثقل علي مما كلفني به من جمع القرآن. Hazreti Zeyd aýdypdyr, maňa bir agyr ýük berdiler. Maňa bir agyr ýük berdiler. Eger şu dağlardan bir dağı batak geçir diýseler maňa ýeňirräk bolardy. Men Kur'anyň nusxalaryny men üýşürmeli şu agyr ýük men gerşimokladylar diýe. Hazreti Zeyd Kur'an'ı hem tamam nusxasy bağlardan nusxasyny alyp üýşüripdir. Hevsedellerden hevslerinden alakadany Hazreti Zeyd üýşürakadan Kur'an-ı Kerim iki lawhyň arasynda hemin şu Kur'an-ı Kerimleri üýşürakadan Hazreti Zeyd deslap Ebu Bekir Siddiq'in buýrugy bilen üýşürýär. Bir bid'at diýilýän bir zat bada ýaş jawan oglanlar bir tarifi kulli bir azık bir ettilamyz bolsun. Bid'at diýilýän Resulullah Aleyhisselam'dan soňram tafylýän zada bid'at diýilýär. Bid'atyň hukmy her bir bid'at mekruh dädir, dinne ýokş görülýän dädir. Eger edilli şeriat bilen, kitap bilen, sünnet bilen muhalif bolmasa, ona mekruh bid'at diýilmeýär. Belki wajyp bolýan bid'atler de var. Mesalan Kur'an ýitip gitjek. Hazreti Ebu Bekir Siddiq Resulullah Aleyhisselam'dan soňram şunu üýşüripdi. Şu bir näme tedwini Kur'an bir bid'atliň biri. Hazreti Ebu Bekir Siddiq döretýär. Eger edilli şeriaty wara ters bolmasa, ona bidirek bid'at diýilmeýär. Maňa hatta wajyp bid'atlerden de diýakadan tanylýar. Bid'atyň nowlary we mekruh bid'atler we ya wajyp bolan bid'atler we mustahapler we emma haram bolan bid'atler de we. Ya Hazreti Ömer radıyallahu anh tarawih namaz barada tarawih inşallah Hudaý Taala saglyk bilen hemmemiz eşerlemiz bilen bütün ummati hemme musulman dogallarymyzy ýetirsin. Ewde inşallah Ramazan aýy geljek. Şol tarawih namaz gijelerde okylýan Hazreti Ömer aýdypdyr, "Ni'metil bid'atu hadihi." Ey bin neveyle qaw bid'at bidipdir. Resulullah Aleyhisselam 3 gece Ramazanna okuyýaşy tarawihi. Soňram ummatyna farz bolamasyn diýip Resulullah Aleyhisselam goýupdyr. Şuni Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in zamanında da tarawih okulmaya. Ama Hazreti Ömer'in zamanında qaytadan yenide Hazreti Ömer başlatya tarawih. Ni'metil bid'atu hadihi. Ey neveyle qawbi bid'at diptir. Hazreti Ömer radıyallahu anh. Be her hal her bir bid'at
Dinden soňram dören zatly, bir biderek zatly da hemen Kur'an-ı Kerim okuyat açaqydany, şo Kur'an-ı Kerim açyp Resulullah aleyhisselam etmendir kim, bir bid'at kim diýip bolmar. Hazreti Ali radıyallahu anh aytýa: "Yerhamullahu Ebu Bekrin huwa awwalu men jama'al Kur'ana beynel lawhayn." Allah Ebu Bekr Siddiq'i rahmetsin dipdir Hazreti Ali radıyallahu anh. Deslap Kur'an'ı iki lawhun arasynda üýşüren Ebu Bekr Siddiq'dir diýip aýtýa. Behral Hazreti Halid görüpdir, jing meýdanyny tek sahabaly, qari sahabaly gyrlyp barýa. Hazreti Halid bir gaty sesi bilen bir serwallara bir nizam beripdir. Serwallara bir gaty sesi bilen gıygyrypdyr. Saýlanyň bu nipdir. Nirden gelinýärligi ma'lum bolsun şu adamlaryň diýakydan öz goşullaryny Hazreti Halid saýlaya. Ondan soňramda El-Bidaye we Nihaye'de getirýär. Hazreti Halid bir gaty ses bilen gıygyryp, "Ya Muhammede şuarymyz şunşy jengdeşi" diýipdir. Musaylama özüne iddiay nubuvvet etýär, peýgamberlik iddiasyny edipdi. Hazreti Halid tamam sahabalara şuar beripdir, şunu gıygyryň diýipdir. "Ya Muhammede, ey Muhammed diýakydan şunu gıygyryň" diýipdir. Şeýtirakydan düşmana garşyn, doktoryň diýakydan Hazreti Halid musulmanlaryň şuaryn şuna aýtýar. Şuna aýdyp da Hazreti Halidin öz gıygyryýa bir lehzäň içinde tamamy jeng şekest ýyk gelýän ýeke musulmanlar şehit bolup gelýärler. Beýlek ewrlakydany bir güýje, bir kuwata, bir yüreklerinde bir hamasa dörakydany düşmana garşyn barýarlar. Yememe günne musulmanlar pehlevan mert sahabalar varmışdyklar. Şolaň biri Hazreti Ebu Dujane diýen sahaba radıyallahu anh, Medineli sahabamışdyk. Qalaq qarşyn marallaryna qalaq minaqadany qafinasmal eserik zıngmalla Musaylemen bolup qalaň içine giraqadan qafin baglap durupdyr Musayleme. Şonna pehlevan sahabalarň biri Hazreti Ebu Dujane özün şol qalaň diwaryndan etekliň aqadan mübarek aýagy dewülipdir. Şu aýagy dewülaqadany onna da şol dewuk aýak bilen jeňe daqadany bir pehlevan batyr sahaba dewuk aýagy bilen jeňe daqadany şo günne de özü şehit bolupdyr. Emma şi Hazreti Ebu Dujaneň bir gurrüňi. İki rivayet bar. Bir rivayetde Hazreti Vahşi Musayleme'yi kezzabi öldürüpdir. Bir rivayette şi Hazreti Ebu Dujane öldürüpdir. Emma Hazreti Ebu Dujaneň gen gurrüňleri şol jengde şehit bolýar. Bir yatan wagtynda Hazreti Ebu Dujane gülüp duran bolmaly, ýyljaryp tebessüm urupdy. Mali wajhika yetahallal soraptyrlar, ey Ebu Dujane, sen nämek şymat ýyljarypdyň, sen nämek gülýän şymat diýipdir. Hazreti Ebu Dujane aýdypdyr, nagat ders şu zamana ma min amali şey'un awthaqu indi min isnatayn. Ay şu dayanar ýaly men ýanymda şu iki zatdan başga zat ýokdur diýipdir. Men Hudaýyň huzuruna çykdym, Allahyň huzuruna barsam, Hudaýyň ýanyna dayanmana iki zadym ma diýipdir. O näme? Men jeng meýdanlarda gezdim, men jengde şereket etdim diýen aka. Aýdyp duran zady şu mahal bizlere ders. Kuntu la atakallemu fima la ya'nini. Deslap kişidat Hudaýyň huzuruna çyksam umid etýän Allah şu iki zat sebepli meni jennetine salar, Allah menden razy bolar diýipdir. Deslap kişi ay geregi ýok ýerde hiç wagtda agzymy açyp keplen nädir diýipdir. Yalandan yerden paça ulap, keplep, gerek bolsa da, gerek ya bolsa da, her zatdan sinim keplep duran nädir? Şu dilime gaýym durandyr diýipdir. Gerekkä ýerinde dilime açan nädir? Agzymy açan nädir diýipdir. Hudaýyň ýanynda inşallah dilim sebepli tutulmar diýipdir deslapky. Naga şymat bile gerek görüň bi. Emma ikilenji näme? Wal ukhra fa kana qalbi lil muslimina salima. Şu yüregim ma diýipdir. Şu galbymda musulmanlar barada mydam salim etdi galbym diýipdir. Bir neferi hesadet, bir neferi bahilçilik, bir neferiň ösýänini gysganyp, bir nefere yüregimde bir kine kuduret ýokdy diýipdir. Şu iki zat yüregimde ba, menne ba, umid etýän Hudaý Taala men şu iki zat sebepli jennetine salar diýipdir. Men jeng meýdanynda men şehit bolup barýan. Men ayağım dewilli, bizatlar aydana ka, şu iki zadyma dayanýan diýipdir.
Şu nagat kıyın zat bolmaly. Yüreğin musulmanla barada arasa bolmaklygy. Hudaý Taala hemmemizin yüreklerimizi gillen, kineden, hisadetten, kuduretten Allah'ın yanına erzeşil zat şo. Hemmemizin yüreklerimizi şu zatlardan arasa etsin inşallah. Hazreti Mevlana nagat avadan etdiye. Dil bet mekun ki khane-i khudast. Dil bet mekun ki khane-i khudast. In dil ne caye nale ve gavgast. Şu yüreği biderek etme, yüreği hesadetten, kineden, güneden, nefretten, boğuzdan, bakilçılıktan, bidatlardan yüreğini doldurma. Yürek Allah'ın öy diptir. Allah'ın oyun hafalama, Allah'ın oyun kirletme. Yürek salim olsun, arasa olsun. Bir mihmani öýüňe çağıranda bir zat yatan bolsa ýem ýygnaşdyrýan arasalayatsa. Yürek Allah'ın öýü, Allah'ın öýün päkle dipdir. Dil bet mekun ki khane-i khudast. In dil ne caye nale ve gavgast. Bir yürek hesadet o, boğuz o, kine o görsen ondan ökeli, ondan kineli. Her kim görsen bir biderek niyet bilen bakılye. Yok, yürek beyitme, yürek hafalama. Yürek Allah'ın öy diye Hazreti Mevlana. Ol yürek Allah'ın öy olsa, arassa olsa Allah yürekte tafılar. Ama her zat yürekte bağ olsa, Allah o yürekte bolması kıyın molar. Hazreti Abdullah ibn Amr diyen sahaba, bir vaxt Resulullah aleyhisselam sahabalar bilen oturanna, size bir cenneti adam geliyor diptir Resulullah aleyhisselam. Hemme sahabalar gözleptirle bir gir kaytıptır. Ertirun molya yine Resulullah aleyhisselam şu mübarek sözün tekrar ettir. Sizlere cenneti bir adam geliyor diptir. Yine de himmeti gözlep duruptırlar, yine düğünkü adam geliptir. Hazreti Sa'd ibn Abi Waqqas diyen sahaba radıyallahu anh gir kaytıptır. İki ullap Resulullah aleyhisselam cenneti adam deyip buğuşladı. Hazreti Abdullah ibn Amr diyen sahaba bir himmek çaşandan sonra yankın iyizine düşük diye. Men bir näçe gün seň öýüňde bir mihman boljak diye. Şu näme etýäni, näme sebep bolupdyr? Şu cenneti bolarlygyny Resulullah aleyhisselamyň mübarek agzy bilen buğuşlanyp durarlygyny biljek bolakdan gitýär. Bar ýa bir gün geçirýär, giýjäni gözläp durýar. Bir eýni bir belki mämuli adamlaryň etýän amelleri, giýje turup edafa ibadetleri ýok, günni agzy arada da. Ahyrda jydaman sorapdyr. Mene seň öýüňe gelenim Resulullah aleyhisselam sana 2 gün iz we iz aýtdy, cenneti adam gelýär diýdi. Senne näme gylyk bar sen cenneti eltýär, mene şonu bilmäne geldim. Netije ýetmedim dipdir. Ol Hazreti Sa'd ibn Abi Waqqas aýdypdyr. Men yüregimde hemme etýän zadyma siz ýaly öz gören bolsaň edafa etýän işim ýok dipdir. Emma yüregimde hiç bir musulmana ne kine, ne kuduret, ne bakilçylyk, hiç bir musulmanyň ösýäni gysganmak diýen zat yüregimde ýok dipdir. Bolly dipdir. Seni başga kişiden saýlap duran şunyň gyn zat ýöne sen cenneti etip duran şimişdik diýakydan Hazreti Abdullah ibn Amr ýanyndan çykyp gaýtdy. Şu yürek salim bolmak Hudaý Taalaň ýanyna inki erzeşil zatda. Hazreti Ebu Dujane de şey dipdir. Men Hudaýyň huzuruna barsam 2 zada ýyljarp barýarmyşdyk. Şu 2 zada men daýanýan. Bire gerekmejek ýerde agzym dilim açan nädir? İkilencisi hemme musulmanlary yüregimde gawlyk ba, yüregim salimetdalikdan süreyim diye. Min ýoly näme? Adam käde ýüregi öz elinde däde. Min ýoly Qur'an-ı Kerimiň içindäki doga. Şunu aýdy bermeli. Bir wagt yüregiňe şeytan vesweseni getirýär. Bir musulmanla barada Rabbena la tec'al fi kulubina gillan lillezina amanu. Şu doga. Rabbena la tec'al fi kulubina gillan lillezina amanu. Ey Hudaýa, iman getiren musulman dogonjuklam için men yüregimde bir kine, men yüregimde bir hafa goýma diýakydan doga etmeli. Qur'an-ı Kerim'in öz aýtýan Sure-i Haşr surasynda şu dogany oky bermeli. Be her hal Musayleme bilen şeýle jeň başlaýar. Hazreti Ebu Dujane özüniň akadany barýa, şi şahameti kökedýär. 2 nefer Musaylemeň üstünde öldürdi ýakydan ihtilafly diýil. Bir Hazreti Ebu Dujane diýilýär, ikilencisi Hazreti Vahşi radıyallahu anh. Hazreti Vahşi, Hazreti Hamza'nın gatili. Seyyidu'ş şuhada bolan Esedullahi ve Rasulih.
Asmallarda Resulullah aleyhisselam aydıptır. Asmallarda periştelerin arasında Esedullahi ve Resulü be hemze Allah'ın arslanı ve Resulünün Muhammed'in arslanı yaqadan asmanına yazgıllu diptir. Allah'ın arslanı, Resulullah'ın arslanı olan Hazreti Hamza, Allah'ın arslanı değilyenmiştik. Ceng meydanı Hazreti Hamza yürüyenine eyni bir arslan qadamın masyan yal heybet bilen gelyenmiştik da. Hazreti Hamza'nın qatili, ol Hazreti Hamza'nın qatili Vahşi Musaylemani öldürtdi yaqadani bir rivayette var. Emma Hazreti Hamza'nın bir şahsiyeti var ada. Resulullah aleyhissalatu vesselam'dan 2 yaş oloqonmıştık Hazreti Hamza. Birun ağudan geliye. Resulullah aleyhisselam'a arka çıkyan, Resulullah aleyhisselam eye bolan, Resulullah aleyhisselam'ın hemişe yanına olan Hazreti Hamza'nın qatili Vahşi. Birun Resulullah aleyhisselam'ı Ebu Cehil Kabe'nin yanına horlaqadan, ağzından gelin zartlar aydıp, Resulullah aleyhisselam narahat bolaqadan gidiptir. Anırdan Hazreti Hamza ağudan geliye. Bir zinana aydıptır, ey Hamza diptir. Şima sen ağ yadına düşýämi? Şima şekar yadına düşýämi? Habarın yok mu Ebu Cehil sen ballin, sen doğan oğlanın, sen inin Muhammed'e näme zatlar aýtdy, näme horçuluklar etdi oňa? Sen nätirpiýoň ağ diýip otada doğanyň horlandy diýe. Hazreti Hamza Resulullah aleyhisselam gözläp Resulullah aleyhisselama barıpdyr. Häzir musulman bolmandyr Hazreti Hamza. Resulullah aleyhisselam görüpdir, bir kölegede Resulullah aleyhisselam gynanyp başyna gelellere narahat bolup duran Hazreti Hamza başı ucuna varaqadany, ey doğanım, ey ballim, ey inim, ey Muhammed, näme ýagdaýla boldy saňa dipdir. Ebu Cehil saňa nämeler etdi dipdir. Resulullah aleyhisselam aýdypdyr, da'mel la abala, da'mel la ummala. Ey goýsana şu atasy ýok, enesi yok bir yetimisinden gavut çeklem diptir. Ey goýsana şun agzap döýörmesene diptir. Inim diýaqadan eye çykyp gelýäňiz, enem bolmansaň, atam bolmansaň, enesi yok, atasy ýok, şundan gavut çeklem diptir. Ey agzap döýörmesene diptir. Hazreti Hamza şowundan meýlek men sen arkaň diýaqadany imana girip Ebu Cehil'in jogabyny berýär. Şondan Hazreti Hamza Resulullah aleyhisselame arka çykýar. Emma Uhud jeňinde Hazreti Hamza'nın najavan merdane Hazreti Vahşi musulman bolmaqa şehid etdi. Resulullah aleyhisselam bin musibete la yusabe bimislihi abada. Ay min yal musibet hiç wagtda başa gelmer dipdir. Min yal musibet hiç wagtda başa gelmer. Hazreti Hamza'nın şehit bolan musibeti ýallyýa. Hazreti Hamza'ny ne tenha öldürýärli, şehid etýärli, musli diýilýän bir zat ba. Musli diýen Hazreti Hamza'nın gulagyny, burnuny kesaqadany, içinde yaraqadany Hint diýen zinana Hazreti Hamza'nın jigerini, bagryny çykaraqadan bir içimde sawysyň näqadan diýişi bilen bir diýişläpdir diýdi. Yani şizre bir najavan merdany, şizre musli edip Hazreti Hamza'nın gulagyny, burnuny kesaqadan musli edip şi ýagdaý bilen şehid etýärler. Şonu eden, şonu vuran Hazreti Hamza'ny Hazreti Vahşi. Emma min gurruny näme? Hazreti Vahşi diýilýäni musulman bolupdyr. Ey subhanallah. Allah'ın arslanı öldürýär. Resulüniň arslanını öldürýär. Mundan aňyrda musibet bolmar diýipdir Resulullah aleyhisselam. Emma Hazreti Vahşi de musulman bolýar. İmam Buhariň rivayetinde Hazreti Vahşi Mekke'de yaşap ýören wagtynda Mekke-i Mükerreme fethedilýär. Mekke fethedilende Hazreti Vahşi Taif'e gaçyp gidipdir. Näçe wagt soňra Taif'in adamlarda İslam o taqda var ya, musulman bolýarlar. Taif'tan bir guruh ýuşaqadan Resulullah aleyhisselame musulman bolmana gelýär. Şolaň arasynda da Hazreti Vahşi de Medine-i Munawwara Resulullah aleyhisselame gelipdir. Hazreti Vahşiň öýde aýtdy: "Fa kharajtu ma'ahum hatta qadimtu ala Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem." Ey şu Taif'in adamlary bilen menne çykdym Resulullah aleyhisselame geldim diye Hazreti Vahşi. "Felemma ra'ani qala anta Vahşi." Resulullah aleyhisselam meni görün wagtynda sen Vahşi mi diýdi? Qultu na'am, men aýtdym, "Hawa ya Resulullah, men Vahşi." "Sen mi Hamza'ny öldüren, Hamza'ny sen öldürdün mi?" diýdi. Qultu qad kana min al-amri ma balagak.
Ay sana şu gelşi ali Havva men ettim ya Resulullah didim. Mert bolaqadan Resulullah aleyhisselam'ın önüne duha. Sen öldürdün mü Hamzani? Ay şu haber sana nezire gelşi ali Havva ya Resulullah. Resulullah aleyhisselam aydıptır. فهل تستطيع أن تغيب وجهك عني سبحان الله فهل تستطيع أن تغيب وجهك عني Müslüman sılığına kabul etyen diptir. Bolya Müslüman bollun, Müslüman sılığı girdin diptir. Başarıyan mı yüzüňi menden savmani, men sen yüzüň hiç wagtda görmeýin diptir Resulullah aleyhisselam. Ey subhanallah. Başararsın mı yüzüň menden savmani, men seni hiç wagtda yüzüň görmeýin. Seni görsem Hamza yadıma düşýär dipdir. Hazreti Vahşi aýtýar, "Fakarajtu" Resulullah aleyhisselam'ın yanından çıktım. Fekuntu etenekkebu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem haythu kan. Nirde Resulullah aleyhisselam'ı görsem yüzüm saviyattim. Resulullah aleyhisselam görüp Hamza yadına düşüp narahat bolamasın dip. Felem yarani hatta qabadahullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ta Resulullah aleyhisselam dünyadan geçýänçe meni Resulullah aleyhisselam görmedi. Men özüm kökezmedim. Maňa inki berilen agyr ceza şitdi diye. Müslüman bolup ol sahabaly gözlerini kırpman durýamışdylar Resulullah aleyhisselam gözläp. Şibirçe gözümiz kırpylýan mykdar şu Resulullah aleyhisselam heyf geçirmeýlip sahabaly gözlerini yımman gözläp durýamışdylar. Emma Hazreti Vahşi şondan binesip galypdyr. Mydam Medineň kuçelerine, Medineň diwarlarynyň ýyzyndan Resulullah aleyhisselam barýaka Hazreti Vahşi gaçyp o bagyň ýyzyna, o diwaryň ýyzyna, o ketiň ýyzyna, ol gamışyň ýyzyna durakadan Resulullah aleyhisselam gözlüp, ta Resulullah aleyhisselam dünýeden geçýänçe Resulullah aleyhisselam mübarek cemal 100% gözläp başarmadım diye. 100% Resulullah aleyhisselam mıdam diwarın ýyzyna, mıdam bir yerde Resulullah aleyhisselam geçip barýan bolsa gaçyp bir yerde bokunup şygyrakdan Resulullah aleyhisselam gözläp, ta Resulullah aleyhisselam dünýeden vefat etdi, meni görmedi diye. Müslüman bolanyň men kabul etýän dipdir, emma sen meni öwme gözüme hiç wagtda görünme diye. Şol Hazreti Vahşi näme diye. Resulullah aleyhisselam dünyadan geçti, Musayleme özüne peygamber diýakadan gally. Wallahi şu ummatyň inki gawsy Allah'ın arslany, Muhammed'in arslany Hazreti Hamzany öldürüşüm ýaly, ummatyň inki gawsyna öldürdüm. Ummatyň inki telekesi bolup duran Musaylemani öldürürün, şi etýän işim, ol eden işime ýalňyşyma jobran bolsun, şonu ýuýan bolsun diýakadan çykdym diye. Hazreti Vahşi radıyallahu anh şol jeňiň içinde Musaylemani gördüm diye. Musayleme bir diwarın kenarına döweregine de bir näçe nefer öz serwallaryndan alıp tutdy. Eýne bir düýýaly taşlarda da çaşyp tutdy. Bir kyzyl adam bolakadan tutdy. Şondan Hazreti Vahşi aýtdy, elimdäki naýdan bilen belledim, bilip bilen zerbäni belledim. Ol İslam'ın düşmanı, Resulullah'ın düşmanı bolan Musaylemeň doğur gorsagyndan vurdum. Naýda bigadri gatyvellensem aňyrsyna geçdi diye. Şu Musaylemeni men vurdum diye. Emma şu wagtda Ebu Dujane diýen sahaba o da kılıcı bilen gelakadan vurdy. Inni men öldürdüm diyen Ebu Dujane men öldürdüm diye. Emma İmam Buhari'nin rivayetinde aýtdy, bir zenana defeden gözläp durmuşdyk. Musaylemani öldürdü. Musaylemani ol kara adam öldürdi ýakadan gıygırdı. Musaylemani men öldürdüm. Men öz iftiharatymdan diýmiş Hazreti Vahşi. Şu ummatyň inki gawsyny kafir wagtymda öldürdüm. Emma Müslüman bolandan soňra şu ummatyň inki telekesini men öldürdüm diýakadan Hazreti Vahşi şeýle aýtýanmışdyk. Ol eden ýalňyşyny İslamyň in ul düşmany bolan Musaylemen helak etmek bilen jobran etdi. Adam bir hatalary işleýär-de, ýaş dostlar, jawan oglanlar. Adam şu bir ýalňyş işlese, basym şu ýalňyşyny jobran etmek gerek ha. Günah etýänmi? Toba bilen şonu jobran et. Ýalňyşyp dursyň, günah edip dursyň da basym şonu jobran et. Haramdan mal gazanyp dursyň da eýýem şonu halalyňdan harj etdi jobran et. Haramdan goşup dursyň malyňa, şonu jobran etmeň ýoly näme? Halallan şondan çykar. Bir niyazmentli we miskinli we gol ýuqaly we şonu çykar eýýem jobran bolsun.
Gıybet edip dursun da yalňyşyp dursun. Basym diliň bilen subhanallah aýt. Ýagşy zatlar aýt, jobran et şonu. Ya bir aharan bozup dursun da yalňyşlyk bilen iki dostuň arasyny bozup dursun. Bir hanawadaýak bir zerer ýetirip dursun. Dogony ya ogul atasından bir zatlar aýdakydan sawudyp dursun. Şoň jobran etjek bolsaň, inni şonu islah etmäň urunda bol. Yani adam her bir yalňyşyny jobran etmek gerekmişdir. Hazreti Vahşi radıyallahu anh eden yalňyşym jobran edeýin ýakydan Musaylemeni öldürür dip çykdym, Musaylemeni öldürdüm diye. Musayleme ol betbaht 40.000 nefer özüne ýygyna düşürüp ýören Musayleme İslamyň inki ulaqan bir fitnesi bolan Musayleme helak bolýar. Hazreti Ebu Bekr Siddiq'e bu haber yetipdir. İslam piruz boldy. Hazreti Halid'in goşullar alıp çykdy. İslamyň iň gorkulýan uly düşmany Musayleme helak boldy diýilen wagtynda Hazreti Ebu Bekr Siddiq bila fasyly şu haber eşden wagtynda başyny secde goýakadan Allah'a şükür etipdir. Başyny secde goýakadan Allah'a şükür edipdir Hazreti Ebu Bekr Siddiq. Resulullah aleyhisselam'ın ahlağı haşi. Her wagt Resulullah aleyhisselam'a bir hoş haber gelse, ya başından bir kıyınçılık ayrılsa, şu Musaylemen kıyınçılık ýaly Hazreti Ebu Bekr Siddiq'in başından ayrılı, basım Resulullah aleyhisselam secde etýänmişdik. Binaga ders bizlere de başımıza, yaş dostlar, bir nigmat gelýär başımıza. Hey sen öýlenip bilmänýän. Hey näçe wagtlap doga eta, ýygyna bolýan. Hudaý Taala sana uğrukdur ya. Şu bir nimet sana geldi da, inni şu nigmaty Allah'ın söýjek formasyna, Hudaýyňa şükür edäkadan şonu Allah'a jobran etmeli. Ya bir baxtymyz açylsyn näkadan kän ýygyna doga edilýär. Bir gaw bir arassa, agzorun arassa bir ýagşy namazly oglan, dähretli oglan nesip bolýar gelýär. Inni sen toy etmeli bolanda, ol etýän dogalaň unutmaly da, Hudaýa beren wädeleň unutmaly da. Hudaý Taala aýtýar haşyny: "Ve izâ massal insâne zurru da'ana li janbihi aw qa'idan aw qa'ima." Her wagt insanyň başyna diýär Hudaý Taala, insanyň başyna bir gynçylyk gelýär da. Hey meselen bir gynçylykla birinden bir jaý alypdyr. Häzir şoň senedin gurup bilmän gezip ýör. Häzir de şoň mukafaty kellagyr sawlanak başyndan. Birinden bir yer alypdyr, häzir de sawlanak. Bir maşin alypdyr, häzir de şoň kellagyry sawlanak. Ey biziň başymyza bir sataşan adam, bize däwir biz adam gerek gätdi. Oňa ödäwir kellagyrdan şüjre zadyň ýerine gezip ýören adam. Ey jantaý şonu bir sawu ber, özüňde doga etýän, oňa muňa da etýän dogada bol. Ey şu bir başymdan sawula bersin näkadany. 2 ay bolly, 2 ýyl bolly, 5 ýyl bolly şu mowzuň ýerine men dergir bolup gezip ýön, doga edip gezýän. Ve izâ massal insâne zurru da'ana li janbihi aw qa'idan aw qa'ima. Ey insana bir zerer ýetişse diýär Hudaý Taala. Bir başyna bir zat gelse, yani ýatsa da jan Hudaý şun men başymdan sawu ber diýip bize ýüzlenýär diýär Hudaý Taala. Oturanna da Hudaý şun başymdan sawu ber diýäkidan bize ýüzlenýär diýär Hudaý Taala. Ay defa galyp duqada Hudaý ýaşyny aýra berdiýäkidan bize ýüzlenýär diýär Hudaý Taala. Emma falamma kashafna anhu dhurruhu marra ka'an lam yad'una ila dhurrin massa. Hiçin biz başyndan aýyrýas, gaýgyny aýyrýas, ol müşkelini çözýäs. Hay näme islew bab bolsa şolar Hudaý Taala berýäs diýär. Başyndan gaýgy aýyrlymy? Bu adam inni gitýä ka'an lam yad'una biz de çağırmadık ýaly bolýar. Indi toy etýär Hudaý ýadyndan çykarýar. Indi işi müşkel hal bolýar, ol Hudaý maňa müşkelini çözdü diýäkidan bir ýadyna düşmeýär. Keellem yed'una biz çağırmadık ýaljak bolakadan gitýär insan. İnsan şeýle biwafa bolmaly. Hudaý Taala aýdypdy, başynda musibet baka çağırsa, ýani ýatyqada bizi Hudaý aýdypdy. Oturanda da Hudaý aýdypdy. Galypdy ka Hudaý aýdýär. Felemma kashafna anhu dhurra şondan şu zerer aýryýasmy merra ka'allam yad'una ila dhurrin massa. Inni gitýär öz işi bilen molýa. Hay bu tamam wallah o gaýgyly dostlaryna deň urya gelin bugün bir oturuşyk baha gelin ha indi Hudaý da ýada düşmeýär. Otadan o müşkeliniň balygy o eden dogalar da ýadyna düşmeýär.
Gelin bir oturuşyk baha Hudaýyň söýmeýän formasynda bir zatlar etdiýär. Musulman adam bizre bolmaly. Musulman adam Resulullah aleyhisselam'ın aýtýan basym şükür etýärmişdi, secde etýärmişdi. Hazreti Ebu Bekr Siddiq'e şu nimet, şu haber geldi da başından bir nikmet, musibet aýrly diýilende Hazreti Ebu Bekr Siddiq şu taada secde edipdir. Bizleri ders raşy ýaş dostlar. Bir işin gereftaryň ma, Hudaý şonu çözdümi? Başyň maňlaýyň secde wur, basym. Maňlaýyň secde wur, Hudaýa şükret. Hudaý Taalaň söýýän bendelerinden isleýän gylygydyr şo. Resulullah aleyhisselam'ın sünneti, Hazreti Ebu Bekr Siddiq de şu sünneti bitiripdi da. Musaylame helak boldy diýilende başyny secde wurtdyr. İnşallah Hazreti Ebu Bekr Siddiq, Hazreti Halid'i ýene de feth etdirakadany İslam'ı gösteriş verdirýärligi geljek hefteden bu mowzuň edamasyny alyp giderdi inşallah. Bir gecedäki gurrun Hazreti Ebu Bekr Siddiq, Hazreti Halid ibn Walid'i, ewünçäki Hazreti Ikrime da goşullaryny çekip baranda, olara goşdurakadany İslam'ın inki ulu düşmanı bolan, ulu düşmanı 40 000 adamy öz ýüzüne düşüripdir da Musaylame, men peýgamber diýip. Şol İslam'ın inki ulu düşmany helak etýäriniň gurrun mol içindäki dersleri bilen. Emma ahirki mowzu bir kutaza şu giýje barada Miraç giýjesi Hudaý tebarek we taala bu mübarek giýjeleň hormatyna Hudaý tebarek we taala hemmemiziň günahlarymyzy affetsin inşallah. Ötellemiziň günahlaryny Hudaý taala magfiret etsin, kemçiliklerini kamil etsin, jaýlaryny cennet etsin inşallah. Musulman adam şizri giýjelere erzeş bermeliler, şizri giýjeleň gadryny bilmeliler. Valentine ýa ya oňa mezeş başga bir nirden gelýärligi bellide, esasy ýok zatla. Bir İslamyň mejmuasynyň içinde de, Resulullah aleyhisselam'ın sözleriniň içinde de bir esasy ýok zatlar ullanýar. Musulman adam ullanjak bolsa, şizre zady ullamalydyr. Musulman adam esasy ýok zatlaryň ýerinde bir esas zatlaryň ýerinde sende bir esas bolmaly da. Biziň eslimiz var, biziň Kur'anymyz var, biziň peýgamberimiz var. Resulullah aleyhisselam'ın sireleri var. Musulman bizatlar ullamaly. Musulman bizatlar olja bilmeli. Bir bereketli giýjele, bereketli aýlar, Recep aýla, Şaban aý, inşallah öwde Ramazan aý. Miraç giýjesi Qur'an-ı Kerim'iň özü bilen sabit bolan zat. 15-nji paraň deslawyny açsaňyz Subhanallazi asra bi'abdihi leylan minel mescidil haram ila'l mescidil aqsa allazi barakna hawla linuriyahu min ayatina innahu huves-semi'ul basir. Sadakallahul azim. Resulullah aleyhisselam Mescidul Haram'dan, Kabe'den Mescidul Aqsa bar ýerligi, ondan Hudaý Taalaň ýanyna asmana gitýärligi, Miraji bir jeleseň içinde näçe ýygan içinde bir aýdyp boljak ya, muň içinde kän dersler bar. Emma şu waka eşik ýyjede bolýar. Resulullah aleyhissalatu vesselam aýtdy, meni Miraja gidilmedimden öňçe bir ýyje Hazreti Cibrail defe jaýymyň sakfy ýarly. İmam Müslim'iň rawayatynda Hazreti Cibrail geldi, men gursagymy açdy, gursagym ýardy. Şonda men galbymy, gursagymy zemzem suwu bilen Hazreti Cibrail Miraç bolmaka, asmana gitmäke ýuwdy diýe, zemzem suwu bilen. Soňra Mescidul Haram'dan Mescidul Aqsa barýa Hudaý Taala tamam peýgamberlerini ýüşüripdir şo taada. Resulullah aleyhissalatu vesselam Mescidul Aqsa'da tamam peýgamberlere imam bolýar. Ondan cennete ondan borak menakadan asmana garşyn gitýär. Beytul Ma'muru görýär, cenneti görýär. Maşetatu bint Fir'aun, o Fir'aun'un gyzynyň taçyndary ýan bir gaw isler Resulullah aleyhisselam İsa'ya binäme diýip soraýar. Ody görýär, cenneti görýär Resulullah aleyhisselam. Şonda bir geň zat Maliki görüpdir. Malik diýeni cennetin sakçysy, ýa-ni cehennemiň odyň sakçysy. Maliki görýär, Malik cehennemiň sakçysy. Her gaýsy Resulullah aleyhisselame hoş geldin diýip Resulullah aleyhisselame tebessüm urýarlar. Gat-gat asmanlarda perişteli. Emma cehennemiň sakçysy Malik Resulullah aleyhisselam görünne gülmäni şoduruşuna duranna. Resulullah aleyhisselam Hazreti Cibrail'den sorapdyr. Her gaýsy gülli bine gülenak.
Onu ya Resulallah bir yaradılan gününden märik şu gülmeli edip yaradıldı. Bir adamı gülmeli bolsa-da sana gülerdi. Emma bir özü şu zecirden sireyim hiç kimi gülmeli, gülkü yüzün kökezmeli cehennemin sakçası malek bedipdir. Hudaý saklasın. Resulullah aleyhisselam şolar görýe ondan namaz şol giýje Resulullah aleyhisselam şu ummata hediye bolup gelýär. Inni qyys gazyk dersi jawan dostlar. Şunu namaz okuýmaýarly kaçke eşitse da Resulullah aleyhisselam Miraja gitýär, şu zatlar görüp Hudaý Taala'nın ýakynyna barakadany gaýtýar. Imme musulmanyň da mirajy bar. Ummatyndan sirim Resulullah aleyhisselam namazy getiripdir. Biz Miraja gitjek bolsak Resulullah aleyhisselam'ın oyo huşunna mübarek cesedi tamam müfessirler, muhaddisler, fuqahalar, ulemalar ki Resulullah aleyhisselam şu oyolukta mübarek cismi asmana karşın, Miraja karşın çıktı diýilýär. Namaz şondan hediye bolup gelýär. Ummati inne asmana karşın gidip bilmeýär. Ummati etek karşın gitmeli. Başın secdeye vursa mümin adam Hudaý Taala'ga şo bilen ýetýär. Musulmanyň mirajy. Resulullah aleyhisselam kat asmanlara gitýär. Ummatyna şu sowgady getiripdir. Tek tek bizi miraja çykarýar Resulullah aleyhisselam. O näzire başyň secdeye goýsaň, sen etek gitsen, maňlaýyň ýere degse, Hudaý Taala seni tataşýan. Hudaýy ýakyn bende bolýas bizde. Namaz mirajyň hediyesidir. Emma bir gecede näme etmeli, bir geceň belli bir namazy barmy diýip soralýar. Bu mübarek gece belli bir namaz ýok. Ýöne özüň garaz ýagşylykly bilen özüň 2 rekat namaz okuýsaň, özüň näçe kaza aljak bolsaň, garaz ýagşy zat Qur'an-ı Kerim okuyup, inşallah tellälik turupda erti ara tutmak farz zat däbi. Ýöne etseň gawzatlaň biri. Şu gijen garaz gawlyk bilen geçireyli, şu gijede bolan wakyale mübarek gije belkim Allah biziň de günahlarymyz geçtin näkadan özüň gawzatlara meşgul etmek, tesbih, zikr, Qur'an, kaza namaz şu zatlara meşgul olup gayrat edeliň, boş geçirmeýliň. Hudaý tebarek we taala gijeleň hormatyna, mübarek aýlaň hormatyna, ewde Ramazan aýy we Hudaý tebarek we taala hemmemiziň ötellemiz bilen bile günahlarymyzy magfiret etsin inşallah. Ötellen ruhşat bolar, ýaly bir elhem 3 ihlas okuyup eçerde, daşarda kulak asalla. Ýurtlary başga ýurtda bolsa-da şuna deň urakadan dogada bolun diýdiler. Olaň da hakynda inşallah doga ederiz, oky beriň. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.